Ermenistanyň paýtagty Ýerewanda ýezid dini azlygynyň agzalary Yragyň demirgazygyndaky ýezitlere ýardam edilmegini talap edip, esasy hökümet binasynyň öňünde demonstrasiýa geçirdiler. Protestçiler Yrakdaky ýezitlere garşy amala aşyrylýan wakalary genosid diýip atlandyryp, wakalaryň bes edilmegine ýardam etmek üçin ermeni liderlerine Birleşen Milletler Guramasyna basyş etmäge çagyrdylar. Ermeni polisiýasy protestçiler bilen çaknyşyp, olary merkezi meýdançadan çykardy. Moldawada aktiwistler Russiýanyň moldowan bag-bakja önümlerine garşy girizen gadagançylygyna protest bildirip, Russiýanyň Kişinýewdaky ilçihanasynyň öňünde ýörite protest çäresini geçirdiler. Russiýanyň prezidenti Wladimir Putiniň keşbini ýerine ýetiren aktiwistleriň biri ýörite protest çäresindäki oýnan sahnasynda Putiniň tas rus almasyna bogulýan pursadyny janlandyrýar. Soňra demonstrantlar Russiýanyň Moldawa garşy girizen gadagançylygyna garşy göreşmekde eden ýardamlaryna minnetdarlyk bildirmek maksady bilen Rumyniýanyň we Birleşen Ştatlaryň ilçihanalarynyň wekillerine bag-bakja önümlerini hödürlediler. Russiýa Günbataryň sanksiýalaryna gaýtawul hökmünde birnäçe ýurduň bag-bakja önümlerine garşy gadaganlyk girizdi. Pakistanda harby ofiserler ýurduň Garaşsyzlyk güni mynasybetli Bannu şäherinde geçirilen dabaralara gatnaşdylar. Bu şäherde Demirgazyk Waziristan sebitinden göçürilen ýaşaýjylaryň lagerleri ýerleşýär. Komandirler dabara gatnaşan ýaşaýjylara ýüzlenip, ýurduň armiýasy Demirgazyk Waziristandan Talibanyň köküni goparyp aýrar we raýatlary gaýtadan öýlerine ugradar diýdiler. Pakistanyň harby güýçleri iýun aýynda Taliban söweşijilerine garşy operasiýalaryny başladaly bäri Bir milliona golaý adam başga ýerlere göçmäge mejbur boldy. Şeýle-de Pakistanyň demirgazygynda öýlerinden başga ýerlere göçmäge mejbur bolan adamlar öýlerine dolanmak üçin hökümetden kömek talap edip Peşawar şäherinde ýöriş geçirdiler. Protestçiler gara plakatlary göterip şu ýylky garaşsyzlyk gününi ýas güni diýip atlandyrdylar.